Sohbet yagsydyr. Adam bolsaň gulak goýgul ýögüde alimler ýanyna sohbet yagsydyr. Atarmyn saparmyn algyr ýigide ýeri gelse aman nurbat yagsydyr. Hemra bolup oturmak bol pis bile. Poko degseň beýniň dolar ýys bilen gowhur daşyn ýülük etseň mis bile gymmaty ýegsilmez hormat yagsydyr. Zınhar kassetmegil iydigiň nany. Köňlüň haýry bagly, satkyň imana, hiç azar bermegil bir musulmana ogry erden bir dogry it yagsydyr. Käşke adam bu dünýäge gelmese. Gelenden soň ömür sürse, ölmese, gollan gelen ýagşy işiň bolmasa köňüli sire, ýagşy niýet ýagşydyr. Magtymguly, niçik geçse rudugar. Haka şükür et, barma namardadan har, yok döwletden yegdir, bolsa bir hüner, mün hünerden